E Köneürgençde Sultan neme Süleýman Tursunbaýewi öldürenlerinde Köneürgenjiň halky nirededi? Näme üçin Köneürgenjiň halky näçe, polisiýalaň sany näçe? Näme üçin toplanypdyr şo ýerde polisiýany urup göterip zyňmadylar bir tarapa? Şo ölen wagtynda şo ýerde hemmesi bolup şo oglan öldi näme üçin bular ýaly edip öldürdiler ýatyp keselläp ýatyp ölmedi ýene bir zat bolup ölmedi diýip näme üçin halk aýaklanmady. Ine bu biziň halkymyzyň sümsükligi kümsükligi. Ine Russiýada-da şo gyzy demetipdir urupdyr E bir gyz ýörmeýär ýere aşana bir aýal meňem çagalarym okap ýör götüni gysyp işläp geçse hiç zadam bolmazdy diýýär. Öý diýmede bir ýaranjaklyk ýalakalyk ýapyp şöhrat diýip gygyryberseň hiç zat bolmazmy diýen bolmazdy diýen ol. Şunuň ýaly haram heleýlerem bar. Meň çagam okýar Beýlekileňki näme bolsa şo bolsun diýen haramzada heleýler bar. Aýa oňa zenan diýmeýän heleýler şolar. Haramzadalar. Ine şolar sebäpli çagalar şu güne çýe. Oň puly kändir. Tapyndyr pul. Bir wagtam geroin satýanlar baýdy. Ýa importny maşynlar münýediler. Şon ýaly ol ýene bir bokluk edýändir. Tramadol satýandyr, geroin satýandyr. Ýa-da biriniň ikinji heleýidir, şoň üçin çagasyny arkaýyn okudyp, meň çagalarym gül ýaly okap ýör diýip, çygyla-çygyla gepleýär. Diýjeklerim şundan ybarat şu wagtlyk.